Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýärmiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. 6-njy maýda beýleki käbir ýurtlaryň musulmanlary bilen bir hatyrda İslam dininiň parzyny berja edýän dünýäniň çar küncündäki türkmenler hem orada aýyny agyzlaryny beklemäge girişdi. Gepleşigimiziň bu sanyny dünýä türkmenleriniň arasynda öýüd boluşly orada däpleri barada gurrun edilýär. Programmamyzyň dowamyny häzirki wagtda Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hallynyň owgan türkmenleriniň arasynda orada däpleriniň berja edilişi barada Azatlyk Radiosynyň kawuldaky habarçysy Şamirdan Ulumuradynyň beren gurrunlaryny eşitdirýäris. Şeýlede gepleşigiň dowamyny Türkiýeden gepleşigimizde gatnaşan Mähriniň Russiýadan interwýu beren asly türkmenistanly Permanyň hemde İran türkmenleriniň arasynda orada däpleri baradaky çykyşlary bilen Germaniýada ýaşaýan asly İranly türkmen Ýusuf Koruň çykyşlaryny dinläp bilersiňiz. Dünýä türkmenleri gepleşigi türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hallydan ilki bilen Ýewropadaky orada tejribelerini paýlaşmagy haýyş etdi. Ýazyjy köp ýyllyklaryň dowamyny orada aýyny agzyny bekläp gelýänligini gurrun berdi. Bir ýerde orada tutmak Türkmenistan bilen deňeşdirmede belli bir derejede ýeňil, sebäbi bizde howa salkyn bolup bilen howa beýle gyrgyndan diýip Hudaýberdi aýtdy. Onuň gurrun bermegine görä İslam dinine uýýan adamlaryň öz onançlaryny berja etmekleri üçin, agyl beklemekleri üçin Çehiýa döwletine şert bar. Pragada bir kysany mesjid bar. Ol ýerlerde agdaçar berilýär. Namaz okumagy, hüşür, dekat ýa-da pitre ýaly sadakalary bermäge mümkinçilik göredilýär. Ýazyjy gurruna türkmenleri mahsus orada däpleri bilen dowam etdi. Agdaçar meselesi Türkmenistan'na adamlaryň agdyny açdyrmak üçin bir sadaka şekilli bir üýşmeleň edýärler. Bir gaty umut däp, o däp bir şeýle bir sowaply däp köp ýerlerde mollalar şu ýerli adamlara görkezme berýärler. Eger sen iki bilen wagt alýarlar olur. O sen planynçyň, senin planynçyň agdaçar edip bilersiň diýip molla olara wagty takyklap berýär. Diýip ýazyjy türkmenleriň arasynda agdaçar medeniýeti barada gurrun berdi. Türkmenistanyň orada aýna gadam basylmagy bilen çağalar topor bolup öýme-öý aýlanyp ýaremezan aýdýar. Onda çağalar goşgu setirlerini aýdýar. Täze dogun aýdan habar berýär. 6-njy maýda Türkmenistanyň Kronikosy neşri Aşgabatda öýleri aýlanyp ýaremezan aýdýan çağalaryň videosyny paýlaşdy. Eýsem bu goşgu setirleri çağalaryň aýlanyp ýaremezan aýtmagy öz göz başyna nirelerden alyp gaýdýar. Mende beýle takyk maglumat ýok ýöne şol öňkü döwürde belli bir umumy habar beriş terişdeler bolman soň milleti habarly etmek üçin oglanlar şol aýy görüp şonuň ýerdinden ýaremezan aýdypdyrlar. Onun bilen baglanışykly goşgular döredilipdir, sanywaçlar bar, olaryň bir aýratyn däpleri bar. Ol bir halk dörejligine degişli, ýagny folklora degişli bir ýürüti ugur. Diýip ýazyjy aýtdy. Asly Türkmenistanly Perman häzirki wagtda Russiýada ýaşaýar. Ol hem çağa wagtlary öýleri aýlanyp ýaremezan aýdar ekeni. Onun kirmandan bizim şu ýaremezan başlanýan wagtlar aýtdyk. O iştada düşünmän ýaşaýar, 8-9 ýaşaýar. Soň görýän ýaşlylar zatlary orada ýat agyzy bekleýänler bolýar. Başlady da diýip aýtdylar, soň bize o kän düşünmän baranda zatlary ýöne onda da 3 günde aýtdylar, soň çağıra son bilýän. Iň gydap gerek köpleriniň ogly bolsun, az ýeriniň gyzy bolsun diýdi. Diýip Perman aýtdy. Ýaremezan aýdylanda çağalar topor bolup öýleri aýlanýar, gapyny kakýarlar, hor bolup goşgo kap başlaýar. Öý ýesi olary füýji ýa-da näme göwnünden çykarany bolsa şonu sowgatlyk berýär. Perman bu barada da gurrun berýär. Sonra näme gurrun bolsa Ýökünde ýagdyr barmyň, çağalara faýda berýär. Çağaryň içinde bir ulugak wagty şoňa berildi, soň hem çağalar üç faýdasyla içinde öýkelenen bolýan
diýip moda. Ya birinin elinde paket bolsa şoňa berilýär glawundy. Diýip Perman özüniň aýdan ýar emedanlaryny ýatdy. Bu gün Watar medeniýetini Halloween bayramçylygyna çağalaryň topar bolup goňşy arady, öýme-öý aýlanmaklaryna we olara öý eýeleriniň sowgat bermeklerine çalym edýän ýaly. Eýsem beýleki musulman halklaryň arasyna türkmenlerdäki ýar emedan däwine meňdeş nämeler bar? Käbir arab halklarynyň arasyna orada aýynyň ortasyna çağalar toparlanyp, milli eşikler giyinip goňşy arada öýleri aýlanýar. Süýjü köke soraýar. Muňa gargaýan diýilýär. 9-njy maýda Dünýä Türkmenleri gepleşigine Germaniýadan beren telefon interwýusyny asly İran türkmenlerinden bolan Yusuf Kor Demirgazyk Eýranyda şoňa meňdeş däpleriň bardygyny gurrun berdi. İran Türkmenleri ya Türkmen sahra gün nowar bilen gün matary birlik tafawut etdiýär. Ýöne umumyň hemmesine bilelikde aradaýyň 10 mäşine ýaramadan akşam nilýär, ýaramadan okulýar. Şu onlardan 10 mäşine geçende ay şonda tegelek bolýar, dolu bolýar da ay. Şonu görellerine sonra kadimen edilýärmişdir. Minne her kimne kalendar we kalendara gözläpden ýöwünden taýýarlyk görülýär. Şonu akşam ýaramadan okulýar. Yaş yetkinjekli aktiv bolýar. Şonu ýaşly adamlarda bolýar, ýöne sebäbi öleýden öleýe ýörtmeli bolýar. Otam ýaşy ýokary adamlar aladalar bilen o işlere kän goşulmaýar. Ýöne besen 20 ýaşa çellin goşulýar umumyň. Diýip ol aýtdy. Owgan türkmenleriniň arasyna nähili orada däpleri bar. Bu barada 9-njy maýda Azatlyk radiosynyň kabulda habarçysy Şamerdan Ulmurady şeýle gurrun berdi. Owgan türkmenleriniň arasynda orada aýy we uly huwes bilen, hormat bilen garşy alynýar. Çağalar orada aýynyň başynda ýaramadan gezýärler. Her üýe baryp täne şol Ramazan aýyny orada aýyny gutlap, her üýden bir çağalara bir zat berilýär. Şoňa begenip orada aýynyň gelmegine Owgan türkmenleriniň arasynda orada aýy köp gowy garşy alynýar. Orada aýyny köp uly hormat goýýarlar türkmenleriň arasynda. Agdaşdyrma sadakalary edilýär. Ondan soň orada aýynda zekat berilýär. Orada aýynda Hemen roza fitre diýip berilýär. Bu orada aýynyň hormaty ören uly Owgan türkmenleriniň arasynda. Diýip Murad aýtdy. Häzirki wagtda Türkiýede ýaşaýan Mehri Türkmenistan bilen Türkiýedäki orada däplerini deňeşdirýär. Türkiýede şu orada bayramy hasam şeker bayramı diýip geçýär. Hani Süýjü bayramy ýaly. Bayramyň ilkinji güni nähilini ýaramadan Türkmenistanyň orada başlamazdan öň edilen bolsa, berde de bayramyň birinji güni, ikinji güni, üçünji güni şolar ýaly çağalar aýlan goňşularyna ýa-da daýralaryna gidip bayramlaryny gutlaýarlar. Ulularym tüýjü berýärler ýa-da gowmuna näme çyksa pul berýärler. Edil ýaramadan nakyýaly. Ondan başga da bayramy, hani Türkmenistanyň orada bayramy kän şowhunly gutlanan hany diýip Mehri gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä bu ýyl Türkiýede orada bayramçylygynyň 9 günläp dowam etmegine garaşlýar. Türkmenistanyň orada bayramçylygy her ýyly prezidentiň fermany esasyna kesgitlenýär. Mehriniň gurrun bermegine görä Türkiýede orada aýynyň başyna çağalar ýar emedan aýtmaýar. Hatda muňa türkmenleriň köpçülik bolup ýaşaýan ýerlerine de duş gelinmeýär. Berde Türkiýede Türkmenistanyň ýaly çağalar hani ýar emedan aýdyşyp ýörenini, gutlanýanyny hani entak men görmedim. Hatta hani Türkiýede Türkmenlerin köpçülik bolup ýaşaýan ýerlerine de hani bolup gördüm. Ýöne hiç şeýle hani oňa duş gelmedi. Çağalaryň ýaramadan aýdyp aýlanyp ýörenine duş gelmedim. Diýip Mehri aýtdy. Ýazyjy Hudaýberdi haly orada sözüniň gelip çykyşyny düşündirdi. Bizde orada diýerler, edebdiliň kadasyna şol sözüň asly ruza, magtmuluda ruza diýip gelýär. Magtmuly gündüzler ruza, geceler namaz diýip. Alya ruza da fars dilini rysgal, bir berilen zat rysgal bir bereket mansyna gelýär. Elbetde bir belli bir derejede o öz funksiýasyny, ýagny öz hyzmatyny üýtgedipdir. Ondan soň lewat türkmenlerine sebäbi Buharanyň täsiri bar. Öňkü Buhara emirliginiň diwany täçik fars diline ýöredilýärdi. Şoň üçin şol şewitde fars diliniň täsiri gaty güýçli. Şoň üçin ruza diýilýär. Ýogsa türki dillerde söz başyna r sesi gelmeýär. R bilen başlanýan söz bolsa, onuň öňüne nähilidir bir çekimliğini artdyrýarlar. Onun bäri geçsen, eýär marsewitine ol oraz bolýar. Onu artdyrýarlar. Onun has bunwatara geçsen araz bolýar. Demirgadykda da araz. Ýagny onun a şekilli aýdylysy bar. Şol görnüşine de ulanylýar.
diýip ýazyjy Hudaýberdi Halil aýtdy. Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy owgan türkmenläriniň arasynda orada aýyny mescidiň roluny gurrun berdi. Mescidiň rolu ören uly tarawa namazyna gatnaýarlar hemem hatym edilýär. Kur'an-ı Kerim hatym edilýär, hatyma durulýar. Soň şol hatymda hemme gatnaşýar, hatym çykarlan billa 30 günüň dowamında hatym edilýärdi. Ýöne şu hatym her mescidde hukman edilämeli, tarawa namazyna gatnaşýarlar diýip murad aýtdy. Asly İran türkmenläriniň Yusuf Kor türkmen sehradaky türkmenläriniň orada däpleri bilen gurruny dowam etdi. 28-inde Kadr Gecesi bolýar. Kadr Gecesi umumyň kış aýlaryna gaty giýinen hemme öýlerde tutulýar diýen ýa-ni şunu ýa-ni tutulýar. Umumyň näme ýöňden birlikde gepleşip Kadr Gecesi niýe turýulyp belli bir öýlerde turulýardy. Şol ýaş ýetginjekden ta ýaşly adamlar birlikde özlerine taýýarlyk görüp Kadr Gecesini garşalýardylar. Umumyň Kadr Geceleri hemme öýlerde diýen ýanak näme tüýtlaş diýip tüýtten nahar pişirilýär. Şu tüýtten pişirmegi Kadr Gecesini gawy garşalmak diýip hasap edilýärdi. Diýip Kor aýtdy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň sözlerine görä Türkmenistanyň bu ýyl orada aýyny agyz bekleýän adamlara az duş gelinýär. Adamlar özlerini ekstremizm aýplamalarynyň atylmagyny howatyr edýär. Şu ýyl Türkmenistanda orada aýynda agyz bekleýän adamlara has az duş gelse bolýandygyny, muňa ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we adamlaryň arasynda ekstremizmde aýplanmak gorkularynyň sebäp bolýandygyny Azatlyk radiosynyň habarçylary aýdýarlar. Orada aýna girişilmegi bilen 7-nji maýda Azatlyk radiosy Türkmenistanyň müftisiniň orada fetreleri barada fetwa çykaranlygyny habar berdi. Oňa laýyklykda bu ýyl Türkmenistanyna her adam başyna berilmeli fetre sadakasynyň muktary 5 manat diýilip kesgitlenildi. Şeýlede müftiniň çykaran fetwasyny bu ýylky zekat üçin kesgitlenen nisap muktary barada da habar berilýär. Ol 34.000 manat diýip kesgitlenildi. Bu dollaryň resmi kursyny 10.000 dollar töweregi bolýar. Muny ýazyjy Hudaýberdi Halil dini çeşmelere salgylanyp şeýle düşündirdi. Senin 34.000 manatlyk artykmaç duran zadyň bolsa şondan sen sadaka bermeli, yani huşur vermeli. Men dini çeşmelere salgılanyp şu zatları aýdýan. Ine meselem senin 2 tane maşynyň bar da, ulogyň var. Birini sen giýji, uny ulanýan. Beýleksem dur, sen onu minňok, eliňe ýetene oňa, eger şol duran maşynyň gymmaty, bahasy 34.000-den aňyry bolsa, onu sen oň üçin salgyt tölemeli. Ýöne özüň ulanýan bolsaň, günü birin durmuşyňda öz hyzmatyň üçin peýdalanýan bolsaň, onun için tölemeli däl. Artygyna tölemeli, şunun artygyna. Senin 34.000 manatlyk artykmaç baýlygyň bolsa, edilmeýän, senin ulanylmaýan baýlygyň bolsa, onun artygyna gidýär da ýokarlygyna. Näçe bolsa şonça. Ol altyn şaý sepleri, kümüş şaý sepleri de şeýle. Eger sen onu ulanýan bolsaň, meselem altyndan diş goýdurýarlar. Ol salgyda girmeýär. Sen ol dişi ulanýan. Ýöne ulanylmaýan duran altynyň bolsa, ondan sen salgyt tölemeli. Beýleki tarapdan meselem şol bir nisap muktary Türkiýede 3.000 dollar töweregi diýilip kesgitlenipdir. Eýsem bu epesli ara tapawudyň sebäbini nähili düşünmeli? Bizdäki ykdysady ýagdaý Türkiýeden pes diýildi bolýar. Onun 3 ýetse pes diýildi bolýar. Bar milletler sadakany arkaýyn berip bilýärler. Şoň üçin hem Türkiýedäki adamlaryň baýlygy pes derejede bolsa da olar sadaka bermeli. Bizdäki adamlaryň elinde bar bolan zat 10.000 dollar şäginden ýokary bolanyny diňe şu ýagdaýda sadaka vermeli. Onun pes bolsa, onu sadaka bermän bilýärler. Halkyň maddi hal ýagdaýynyň agyrdygyny Türkmenistanyň müftisi bilen bolmaly. Hut şonu nazar alyp, şeýle ýokary dereje goýan bolmagy mümkin diýip men çak edýän. Adamları fitre we zekat sadakasyny bermäge borçly edýän emlak muktary bolan nisabyň Türkmenistanyň kesgitlenen muktary barada türkmen din wekillerinden kommentariýa almak mümkin näl. Nisap muktarynyň Türkiýe bilen deňeşdirenine Türkmenistanyň 3 ýese ýokary bolmagynyň mümkin bolan sebäpleri bilen gyzyklanyp, dünýä türkmenleri gepleşigi 10-njy maýda Türkiýanyň dini işleri ministrligine jaň etdi. Mediada çykyş etmäge ýetýärsiz din resmisi nisap muktary barada beren jogabyny Türkmenistanyň kesgitlenen muktaryň juda ýokarydygyny aýtdy. Bu ýagdaýyň ýurdun bazarlarynaky bahalaryň juda ýokarydygyny açyp görkezýändigini belledi.